Aşgabatyň ýaşaýyş etraplarynyň birindäki zibilhanada täze doglan bäbägiň jesedi tapyldy. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary we adamlaryň ýaşaýyş derejesiniň barha yaramallaşmagy, şeýle de yerli kanunçylygyň çağa düşürtmegi hakykatda tasdan gadagan etmegi bäbäkhanalarda doglan çağadan ýüze gürmek ýa-da olary gön manasyny zibil çelegine taşlamak ýagdaýlarynyň köpelmegine alyp geldi. Täze doglan bäbägiň demdüýsiz jesedini howdan a etrapçysynyň jemgyetçilik işgärleri zibil çeleginden tapdylar. Bu waka 22-nji ýylda sagat 11 töweregi Ankara köçesiniň urundaky howlular araslanýan wagtyna 31-nji we 42-nji orta mektepleriň aralygyna bolup geçdi. Çağı hiç ýyly diýerlik aşaratyny görkezmedi. Kommunal işgärler derrew polisiýa jaň etdi. Olar çalt gelip yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeşlik geçirip başladylar. Bu Gurbanlyk bayramy wagtyna 22-nji iýulda boldy. Şu sebäpden bugün köp ýaşaýjy öýde diňjalýardy. Polisiýa garagulyň zibilhananyň golaýyna bolmagyny we çağany tapyp tapmanlyklary bilen gyzyklanýan şüpheli ýarlary gödäwçilik etmegi tapşyrdy diýip bu waka şaýat bolanlaryň biri Adatlygyň habarçysyna aýtdy. Yerli ýaşaýjynyň sözlerine görä çağanyň jesedini wakanyň bolan ýerine gelen lukmanlar alyp getdiler. Bu täze doglan bäbäkleriň zibil çelegine taşlanmagynyň 2 hepdeniň içinde garasyz habar serişdelerine habar berilen ikinji gede bolup durýar. Garasyz neşir Türkmen News 12-nji ýylda paýtagtyň Parahat 2 etrapçysynda tapylan çağanyň jesedi barada habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä bu çağanyň jesedi 9-njy ýylda 12-nji çağalar wagynyň golaýyndan tapylypdyr. Şeýle de neşir 2021-nji ýylyň aprelinde Lewap vilayatynyň Kerki şäherindäki hastahananyň hajatkanasyna tapylan çağa jesedini ýatladýar. Adatlyk radiosynyň habarçylar soňky ýyllarda bu hil hadisalaryň sanynyň epesli artganlygyny habar berýärler. Yerli synçylaryň pikirçe, munyň sebäbi ykdysady kynçylyklary we Türkmenistanyň ýaşaýyş derejesiniň ýyl-ýyldan aşak gaçmagy bilen bagly. Mundan başga çağa aýyrtmagy hakykatda dolýany gadagan edýän kanunlar hem şeýle ýagdaýlaryň görelmegine alyp gelýär. Türkmenistanyň raýatlaryň saglygyny goramak barada kanunyň 19-njy maddasyna laýyklykda çağany aýyrtmagy 5 hepdelik gowruluk möhletine ruhsat berilýär. Bir aýalyň aýbaşynyň gijikmegi sebäpli özüni çağa alanlygyny saklap, eger aýyrtjak bolsa 5 hepdelige golay çağasyny bir näçe gün içinde düşürtmeligini. Şondan gijikse onuň kanuny ödýänligini aňladýar. Gowrada galan çağany 5 hepdeden soň düşürtmek üçin ýörüýte komissiýanyň karar çykarmagy gerek. Bu ýagdaý täze doglan çağalaryň sözüň dolmanyny hapa çelegine zyňylmagy. Şeýle de çağa dogurlayan öýlerde taşlanyp gaýdylmagy ýaly wakalaryň köpelmegine getirdi. Adatlyk radiosu iýun aýynyň ahyryna Türkmenistanyň çağa dogurlayan öýlerde ejeler tarapyndan terk edilen çağalaryň pul üçin näýatan adamlara berilişi barada makala çap etdi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada gurrun gören çeşmesi munyň adaty çağa gaçakçylygy bolup durýanyny aýtdy.